Ýene-de Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem namazy Allahu Teala öz huzuryna ertip buýransoň, önemli bir zat bolansoň, hadys şerifinde şeýle aýdýar, Allanyň ýer ýüzünde buýruk edip goýan ybadatynyň iň gowusy namazdyr diýipdir. Her kim köpeldesi gelse, namazdan köpeltsin diýipdir Pygamber aleýhissalam. Eger şu bäş gün ýalançy hemmämiziň imanymyz bar, Allahu Tealanyň ýanyndadyk bir döwür el-misakda ruhumyz beden berdi-de bäş gün ýalança synaga ugratdy bizi. Synagda biz hemmämiziň imanymyz bar şoňa dogry dälmi? Synagdan geçip Allanyň huzuryna barmaly. Barymyz ýolagçy. Üýşüp Allah Tealanyň huzuryna bir-birden Allah Teala bilen hasabat geçmeli biz. Şo güni ýadymyza salyp ýaşamaly. Indi eger synagdadygymyza imanymyz tam berk bolsa, synagdanam gowy sogap işler edip geçmelidigini bilýän bolsak, Onda şuny bilmeli, şu synagda ýaşaýan dünýämizde bir zat köpelsedimiz, köpeldesimiz gelýän bolsa, pulumyzy köpeldesimiz gelýär, oborodymyzy köpeldesimiz gelýär, aý gabat gelse aýalymyzam köpeldesimiz gelýär. Bar-da hakyky zat. Dünýäde bir süýji zat bolsa, lezzetli zat bolsa köpeldesimiz gelýär. Maşynymyzam köpeldesimiz gelýär, jaýymyzam köpeldesimiz gelýär, abraýymyzyňam köp bolaryny isleýäris. Emma Pygamber aleýhissalatu wessalam näme diýipdir? Eger dünýäden synagda synaga goýulan dünýäňden bir zat köpeldesiň gelýän bolsa, onda namazyňy köpelt diýipdir. Namazyňy köpelt ki, Allanyň ýanynda gadyryň artsyn diýipdir. Şonuň üçin Dünýänem köpeltmeli, haýyr niýet bilen. Zekatly baý bolaýyn, özümden özelere haýrym degsin diýip. Daýhançylyk mellegiňi köpelt, halka bir gowy miwe bereýin, halal gazanç edeýin, bir musulman doganlama iş ýer bolsun diýip. Haýyr niýet bilen köpeldeniň zyýany ýok. Ýöne esas nomer bir köpeltmeli zadymyz näme eken eziz jemagat? Namaz. Pikirlendiňiz öz-ä. Ýene bir hadysda Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdýar, As-salatu kurbanu kulli takiyyin. Namaz her bir takwa bendäniň Hudaýa ýakynlygydyr diýipdir. Her bir Allahdan gorkup takwa bolup, halala ýapyşyp haramdan gaçjak bolýan adam Hudaýa ýakyn bolaýyn, Hudaýa golaý bolaýyn, Perwerdigärimiň ýanynda bolaýyn diýse, namaz okasyn diýipdir. Çünki namaz takwa adamyň Allaha ýakynlygydyr diýipdir Pygamber aleýhissalam.